Amerika Türkmenistanda öndürülen paxta we bu ýurdun paxtasyndan taýarlanan önümleriň ähli görnüşiniň ýurda import edilmegine gadagançylyk girdi. Bu waradaky karar 2016-njy ýylda Cotton Campaign toparynyň agzalary, ýagny Türkmenistanyň alternativ habarlary we zähmet hak hukuklary boýunça halkara forumy tarapyndan iýerilen degislilikdäki arda esaslanýar. Türkmenistanyň alternativ habarlary nesiriniň redaktory Ruslan Mätiýew Amerikanyň degisli edaralaryna ýolan ardasy barada şeýle gurrun berdi. Bizim paxta kampaniýasynyň agzalary bolup 2016-njy ýylyň aprel aýynda Türkmenistanyň alternativ habarlary hem zähmet hak hukuklary baradaky halkara forum bilen bilelikde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gümrük gullugyny hem şerhet gullugyny ýüz tutduk. Bilşimiz ýaly Türkmenistanda her ýyl güýz aýlarynda müňlerçe adam paxta meýdanlaryna paxta ýygmany mejbur edilýär. Şoň sanynda şolaň arasynda mektep mugallimleri, olukmanlar, bank işgärleri, ýa-da gysgasy büdjetnikler diýenlerimiz büdjetin aýlyk haklaryny alýanlygyň hemmesi diýen ýaly paxta meýdanlaryna mejbur edilýär paxta ýygmany. Özleri eger işlegi ýok bolsa, şu paxta ýygmany işlegleri ýok bolsa, onda öz düýsünden pul töläp öz ornuny başga bir adam tapmaly mejbur edilýär. Şolaň hemmesi halkara kanunlar boýunça, hatda Türkmenistanyň öz kanuny boýunça mejburi zähmeti degişli bolýar. Şolaň hemmesini jemläp biz arşikaýat ýazdygym. Mundan soň Amerikanyň gümrük we serhet gulluklary özüniň derňegine geçirdiler. Netije Türkmenistanda paxta we paxta önümleri mejburi zähmetiň ulanylmagy netijesinde öndürilýär. Muňa görä-de olar Amerika getirilende olar tutsagy degişlidir. Adam hukuklaryny goraýan bir näçe guramalardan emele gelen Cotton Campaign bilelisigi Amerikanyň türkmen paxtasy baradaky kararyny gutlady. Şu netije garaşdyk biz, şu netije istedigem biz. Sebäbi şu problemi ören uly bolupdyr Türkmenistanda. Aýdşmaýaly müňlerçe adam paxta meýdanlaryna çekilýär her ýyl. Halk islan ogany, her kimiň maşgalasy bar. Ýöne indi ýerden tap garanky düşänçe olar paxta meýdanlaryny işlemeni mejbur bolýarlar. Maşgalalaryny gören oklar, çağlaryny gören oklar, öý işlerini edip bilen oklar şu paxta sebäpli. Ýöne bilşimiz ýaly Türkmenistan repressiv rejim bolan soň halk öz närazylygyny görkezen ok. Türkmenistan ýaly ýurtlarda gowuça meýdanlarynda çağlaryň, mugallimleriň, saglyk işgärleriniň we beýlekleriň mejburi işledilmegi ýaly faktlary halkara derejesinde iş alyp barýan hukukçy aktivistler Sultanda Cotton Campaign hem ula alada bildirip gelýärler. Mundan owul dünýäniň belli Sultanda H&M, IKEA ýaly tuda markalary hem mejburi zähmetiň ulanylýandygy sebäpli türkmen paxtasyndan ýüze urupdylar. Türkmenistanyň alternativ habarlary nesiriniň redaktory Ruslan Mätiýew Amerikanyň türkmen paxtasyna giriden gadagançylygyndan soň ýurdun bu wagtdaky siýasatynyň üýtgemegine umyt edýändigini hem sözüne goşdy. Üýtgeşik elbetde getirir eger Türkmenistanyň hökümeti şularyalyk kararlara üns berýän bolsa, ýöne ünsem bermeli. Sebäbi Amerikanyň Birleşen Ştatlary dünýäniň iň bir güýçli ekonomik taýdan, siýasy taýdan iň güýçli döwlet bolup durýar. Şonuň netijesi, meňze şol netije bir nemeden ünsden geçmeli däl diýip pikir edýän menim.